разбор Мурат Курбанова и его подхалимов. Подхалимов, здесь мы имеем в виду, я имею в виду его приближенных, зомбированных людей, которые, несмотря на все его глупости, на всю его ложь, на всю его моральную низость, ни один не может напрямую задать ему вопрос относительно его поведения, его поступков, его глупости, его лжи и так далее. В данный момент хочу обсудить вопрос Атымурат. Yine Türkmençe geçeli. Açakladım. Şimdi şu yerde yani sanap geçtik. Şu DVT'den giden adminleri. Sizin fikrinizce, Atımrat senin fikrince, ne için şu yani o kıyıplı adminler gitti DVT'den? Senin fikrince ne için gittiler? O zatları komentar etsen. Men şolaryň köpüsü bilen görleşip gördüm. Köpüsü bilen emedimde şu birinci sebäp Murat Gurbanowyň özüne barşy. Bir jogapkärçiliksiz näme hatda şuň ýagdaýlar boldy. O aýtma diýip duran informasiýany, aýtma şu informasiýa çyksa, biz bir adam ýapýas diýen ýerde bolýa diýip efire çykyp aýdan halatlarda boldy hatda. Bolan eken men adminliga gelmesinden öň men guruldaş bolup gördüm. Öňki adminler bilen rusçalawaýdan da razıçylawaýys. Göwüne galdy liderden köprägi. Esasy näme? Başda bir 98-100% diýen ýaly liderden göwüne galmak, adminlaryň gitmegi. Iň bir näme? Hatda men özüm şu nämäniň şaýaty boldum. Ayna Aydoğduýewa, Zarina Ataýewa daglar bilen Murat Hydyrow bilen Murat Gurbanow ýaraşdyrjak bolup ene agzy bir bolsa güýç bolýas. Beýtmäň, dargamaň. O bizim imkan hyzmatymyz şeňde beýtmäň diýende. Guruldaşlyga çagyrdyk. Aýdylan sagatda 2 sagat geç geldi. O Çelimrat näme? Murat Hydyrow çykdy gitdi. Şunça adamy diýdi, hormat goýmayan adamy. Menem hormat goýjak däl diýdi. Çykdy gitdi. Indi oturup pikirlenen diýmek bilgeçleýin etdi. Şu nämelerden gaçmak üçin. Murat Hydyrowyň goýjak soraglaryndan gaçmak üçin diýmek bilgeçlen 2 sagat. Bolup bilýär adamçylyk 10 minut, 15 minut bar. Yarım saat, 2 saatdan kän wagt geçdi. Gelmedi şol guruldaşlyk. Sebäpleri bar. Eger adamda özünden bir minut özünden primer alsam, adamda gorkusy ýok bolsa, müýnli ýeri, günäli ýeri ýok bolsa, dialoga taýar. Men taýar. Emma men guruldaşjak bolup, şu efirine baramda, Abdullah çykar. Şul dursa men gitdiýen. Ya şul ya men diýipdi. Sebäp meniň berjek soraglaryma jogaby ýok. Günäsi bar. Günäsi bolanlyk üçin 100%'dur. Bine ikimiz gurleşip oturuyoruz. Şuňal guruldaşlyga gelip bilenak. Hatta men hemme ýerden blog etdim. Bir chat tapdym. Şu chatda bar eken şolar. Şu chatda ýazyşanda da şu ýerden hatta chatdan çykyp gaçyp gitdi. Guruldaşyp bilenak. Öz kanalynda o kapitalyna oturdan bagyşlanyp ölün şu sözüm üçin bir kızan zombini oturdan. O zombilere da bir zat ise olaryňa başatyp oturmaly. Şolara düşündirip otur. Bolýa olaryň öz şahsy saýlawy. Guruldaşlyga gelip bilenak, gaýrat, ýetanak gayratı. Indi şu передачаның, şu hazırki efirin adı Жёсткий разбор Murat Kurbanov и его подхалимы. Подхалимы diýende şu dogry aýtsa da, ýalňyş aýtsa da, şonu howa diýip kellesine oturan adamlar, näme etse de şonuň ýüzüne aýdyp bilmeýär. Şu näme diýse, şonu edip gören adamlar. Nurcan Süzer, onu azıcık sonra gürleşeceğiz. Şu atlık Muhammed Düyeci. Muhammed Düyeci ayrı bir adam. Öz blogu var, öz zritelleri var. Nädip şu Muhammed Düyeci şoň gepine gidip, onun efirine gelip, şu öz düşmanlarına karşı aýtyp bile. Sizin pikiriňizçe şu situasiýany komentar etseňiz. Indi öz aralarında näme ulalaşyklary bar, näme guruldaşlykları bar. Olaryň nämesi men bilemok. Liçkadan zatda näme guruldaşýarlar ýöne. Muhammed ağa soňky efirde o Atymrat akylly oglan diýdi. Şuňal akylly oglanlaryň o köp bolmagyny isleýärni diýene Muhammed ağa bilen bir ýerde ılalaşmaýan. Men jaň etsem meniň jaň açýan. Jaň gelse men jaň açýan. Men soragdanam gaçam ýok, jaňdanam gaçam ýok. Mümkin eger yarım gece uklap yatan bolsam ýa bir telefon zaryatda zatda duran bolup, eger men görmesem men aparatyny çykýan. Ýa galasowy urat ýene SMS ýazýan. Başlaň men şu wagt işletim. Jaňa jogap berip bilmedim. Oň ýalzy adam gelmedi. Şol aýdany bilen Muhammed aganyň ılalaşmaýan. Ýöne bilemok bu näme sebäpden bir-birine simpatiýa nämesi var bu ikisiniň arasynda bolýar. O agzy bir bolsunlar, dost bolsunlar, bile hereket etsinler. Men begenjek ýöne hakykaty ýoýmaň hakykaty. O sen diýe o aktivistlere garşy göreşýän diýende men
Muhammed Ağa'dan şu yerde tamah ettim. Murat, ay näme diýip oturýarsyň ay? Açan Kaşpirovski aktivistlere karşı göreşdi diye sözü aydaýym aldy Muhammed Ağa aýdyp bilmedi. Demek o yerde de bir nemesi var ya öz behbidine göre ya bir başka bir gepler bilen belki doyuruldu zat edildi o kellesi beynisi ogurlandı bolup biler adını tutup ene falança sen şoňa garşy şuňaly nos edipsiň ya sen şonuň falan danysını satypsyň ýene bir zat edipsiň çykaryň fakt. Ne men Atamurat Sapar meniň nomerymam bilýärler Telegram WhatsApp nemelerimi Luboy bir wagtda Zoom belleşiň, yüzbeýiz goýun, men gürleşeýin. Aýsa adamy men ýerde satypdyryn. Öyle ondan başka da men o efirin başında aýtdym. Men öz biografiýamy şondan öwrenmeli boldum diýişim ýaly. Men soraw berip başladym, neudobny soraw berip başladym. Türlü variantlar ulanyp başladylar. Şu göreşe diýip gördüler, bize töhmet atýa diýip gördüler. Seni suda verdik diýip gördüler. Şu ümsüm bolarym kaşy etsek korkarmy ka? Yat ana alabay geldi diýende çağa korkunçuna ýatdy. Şoň ýaly etjek bollar, sen suda verdik diýip. O bu polisiýada işlen diýip gördüler. Grant Alya diýip gördüler. Helsinki'nin sekretary diýip gördüler. Indi näme toslap tapjak? Yo bu ýörite Dowuty üçün göreşmeni Marsdan iýerildi, başga planetadan iýerildi bize garşy. Şoň ýalyrak bir zat tapmasaňyz hayran galin. Indi näme diýjek? Soragdan gaçmak üçin näme oýlap tapjak indi? Maňa şo gyzykly. Şonça synanyş gördüňizler, töhmet diýip gördüňiz, garşy göreşýär diýdiňiz, bywşy ment diýdiňiz. O yine nämeler diýdiňiz? Indi näme diýjek? Indi näme diýjek? Mundan soňra bir zat tapmaly bolarsyňyz ha. Marsdan göýerildi diýen bolýarmy? Atamurat Marsdan uradyldy, Dowuta göreşmek üçin. Belki şondan anarlar. Aýdy bermäkde. Indi şu situasiýa diriliş lakamly Kerim Ismailov. Sizin şu yani akıl sığmajak bir aýplamada bulundu. Hani Zarina Akhtamovanyň kiçik gyzy Atamurat Saparov'dan deyip internette gıyırıp o yerden hiç asnavanya bolmadan şu zatlar aytdı. Aslında Zarina Atayeva bilen tanışýanyňyzda sizler birinci tanıştığınız gün Dursun Taganovanyň öýünde şu wagt şu çağa yaklaşık bir neçe gün galdy, bir ýyl bolmasyna. Birazcık wagt bardy. Endi şu Kerim Ismailov ýaly hiç yani informasiýany barlaman, aklına näme gelse şu arkyn internete çıkıp aýdyp bilýär. Şoňa akıl çatýar yani hiç barlaman informasiýany. Aklına bir zat geldimi, azıcık meňzeşirek gördümi, aýdyp bermeli. Endi şu ýerde çağanyň şu wagt belki bildirmez, yani ulalanda şoňa travma bolup biler. Şo ejesiniň, to есть Zarina Atayevanyň namusyna şekeziyet ýeşiýär. Endi Nurcan Süzer şonuň aşağında doğru aýdýan Kerim hakykada aýdýan doğru dowam et diýip komentar ýazýar. Şonu bir komentar etseňiz. Men pikir edýärdim, Nurcan Süzer bir salyhatly, bir положительный bir aýal diýip pikir edýärdim. Şo ýerde azjyk soň bir kele samneniýalar bardy. Ýöne şo komentariýada bütün hormadım bu tarya adekvatny bolandygyna da şüphem göre polny şüphem galmıyor. Şonu komentar etseňiz. Şimdi baştan başlasak bu dirilişiň ýaly video goýmagy. O zatlar zapis edildi, prosedura gidip dur. Ruslaryň bir sözü var. Aspişiş, людей насмешишь. Her bir zatyň öz prosedurasy var. Her bir nämenin. Bu edenimi etdim, munuň üçin jogap ýok diýen näme düşünje bolmaly. O kanun boýunça o sudyň karary nähli ceza kesýär. Şu ýanky aýdyşyňyz ýaly, şu kiçijik çağanyň bütün ömrüne travma ýetirilende nähli atsenýük edilen bolsa, o taksa diýilem näme şonu çykarylýan näme. Bu dirilişiň problemasy eýem. O aýtdymy? Aýtdy. Fakt yok mu elinde? Yok. Bizde dokazatelstva var mı? Var. DNK. DNA diýilýär nemede Türkiýede. Test var mı? Var. Onun galany sud çözýär. Sud näme karar çıkarsa, o diriliş pelwan bilini mähkem uşap o durar öňünde. Bul bir. Indi şol aýdylan sözleri Nurcan gelinece şonu goldamagy bilen aýdyşyňyz ýaly distribütler şöyle yüzüne maska edip sıyırlayıp yere düştü. Entek bir çağı bizde çağı Kur'an Kerim bilen den nemedli hatta çarjolus bilýäňiz Ahmet abi. Bir neme bolanda çağanyň kellesine elin goýup, ene men etmedim şol işi ya anan diýende eýem şu adama anan aýmaly. Şoňa bir mukaddes hasaplanýar. Şu mukaddes çağa töhmet atylanda Nurcan gelinece goldayan diriliş diýip bilen bolsa özüni tanatdy. Boldy. Men häzir şahsiýetine söwjegem de
Geplejegemden prosta tanattı özüne. İşte ikisinin bir balotadan hamirinin birligi de şu derecede adamlığını ören onat yol bilen görkezdi. Nurcan gelince. Menem format koyuyordum. Men hatta näşul Farhat meselesinde bir kezek telefonda da görleşdim. Hacı men şoňa aýtdym, men özüm dedim. Dowatdan dedim, çykyp aýtdym dedim. Men Dowata dedim, bir küçük baýdan öýüm ýaly seretýän Dowata. Menim şo ýerde ýaşapdym, o şo mikroýonda diýen ýaly. Gözüme ýaman mähirli ýyly görünýärdi. Murat Kurbanow Yunusy özüni aldadyp oturmagy maňa ýaman agyr gelýär. Nurjan gelince etmesin şunu, gelsin dialoga. Öyle men aýtdym diýdi. Ay dedi Murat Kurbanow indi ütgedi her bir zady diýdi. O nämede süýtde agzyny bişiren suwu üfläp içerdi işýaly. Her bir zady analiz etmese çıkıp aydanak diýdi. Ene 2 güni geçýär Farhat Şwetsiyada diýe. Nurjan gelince aydandan soň şo gürümleşenimizden soň. Gelsin dialoga dedim. Dialoga gelsin aydın şoňa. Meni blog etdi. Gorke soralından. Men soralından gorke. Meni blog etdi. Aýt şoňa dedim. Dialoga çyksyn men bilen gürümleşeli. Meni Zakret Uzum'a çağırdı. Zakret Uzum'a çağırdı. Vez Dowatly sastav menin bir özüm. Yok dedim. O 370 mi 270 adamın içinde Abdullah'nın efirinde şonça adamın içinde meni çıkardı. O atıbzındı. Men premo efire razı bolandım. Diňe göne efir dedim. O zapis, montaj, Zakret Uzum men kabul edemek dedim. Premo efirde gürleşýäs dedim. Öňünden podgotowka yok dedim. Men plan soragy berjek, sen buňa jogap. Yok. Göne efire çıkýas dedim. Bolýa men aýtdym dedi. Ýöne dedi şu zady prekrashat edeli dedi. Bolýa dedi. Menem keyif alyp duram yok dedim. O çıkıp şuňaly nämede oturmakdan dedim. Menem keyif almaýan dedim. Prekrashat edeli dedim. Jaň edip aýtdy Murat Kurbanow näme diýe? Men şu ýazyşmanyň screenshotunu men öz kanalymda videoda koydum. Seni suda verdi. Men suwdyň повесткаsyna garaşyp oturdum Murat Kurbanow. Entägem. Seni suda verdi diýdi. Sen bilen gürleşjek däl diýdi. Bilýe göne efirde näme sorag beriljeğini, şu soraglaryň jogabynyň ýoklugyny bilýär. Sebäbi oýnatdy özüni, oýnatgy boldy. Laşara boldum. Loh diýen sözüň manysy näme diýip men şu ýerde düşündirdim. Liha обманутый хитрецон. Loh boldun Murat aga sen diýip. Şoň gal näme? Ýok. Şonda da şu Yunusyň dogry, o Yunus Aras oglan, Päkiz oglan ýene. Ene netije. Nurjan gelince. Nogoda çerle Farhat tapılmasa Türkmenistandalygyny menen boýnuma alýan, şondan soň menem ananýan diýen adam. Çeýin galdy Nogoda. Ancak men de bundan soň Türkmenistanda Farhat diýilse, ýa entägem Şwetsiyada mı, Hytaýda mı, beýleki näme ýurtlarda mı, Ýewropanyň beýleki ýurtlarynda, Garlandiýa, Norwegiýa, şo ýerlerde diýip ýörejek mertek aýdyp. Nogoda ma ýakynlaşdy, hatda bu gurrun biz sentýabrda gürleşendik. Aýdy Ahmet aga. Ende şu ýerde direliş Kerim İsmailov'an şu ýerde diýip bilen, men bir wada onu blog etdim, blogunu açtım. Kerim İsmailov, sana yine yüzlenen, maňa seniň eşýalaryňy iyi berip biljek adresi ber. Bolmasa primo efirde o sumkaňy açıp bütün içindeki zatlaryny görkezip başlayan. Şu dereceye getirme. Ondan sen entek gıstanma. Men bütün sen audio zapislaryny çıkarjak. Şu eden efirlerimi montaj edip sen maňa aýdan audio zapislaryny çıkaryan men şu ýerde. Kakam alkaş, içkisine pul bermesek dälere başlaya diýenleriňe, Murat Kurbanow hakynda aýdan zatlaryňa, Hoca Nepesov hakynda aýdan zatlaryňa hemmesini çıkaryan bir-birden. Senin tek kovlukma. Ondan gelip berde bolara bolmaz zatları yazma. Ştaýda biri ýazypdyr, Maya diýip. Var bolsa normalny, akıllı bir soru ver. Ştaýda biri ýazan, Maya diýip biri ýazan, посмотрите, сколько у вас подписчиков и просмотров. Eger şu подписчик bilen, просмотр bilen bir iş bitýän bolsa, bir eýen diktatura ýykylardy. Aýmyt nakanyt. Şu просмотра gyzygyp, şu просмотр köp bolany bilen bir iş amala aşýan bolsa, dawno diktatura ýykylyp gitmeldi. Aýda berin Ahmet aga, jogap berdim. Насчёт подписчиков и просмотров, не торопитесь, мы только начали. У меня этот канал, он вообще молчал больше года, поэтому да. Endi şu Nurjan Sözer bizlerin bir tanışımız, şonun gürrümleşen zatlarını gürrümüne zapis edip iyi verdi bize. Endi şu yerde, endi ekranda, hatta ekranda bile şu ayalın maskası düşüyor. Şu gürleşmede bütünley maskasız näle ayaldığını belli edip gürleşti şu yerde. Ağzına gelen zatlar aydıp. Şu Nurjan Sözer hakkında siz näme bilýäňiz we näme üçin şu wagt
Murat Kurbanov'un en esası zombisi bolup, şu Murat Kurbanov şunu yarak yerinde ulanıyor, silah yerinde. Türkçe aytsak. Indi men bilmedik zadyma näme etmeýin, ana pelan zat pelan hili dip. Men şunu ýalrak düşünýän. Demek wegadasy var. Men käbir analizler edip oturýarym. Men söz berişim ýaly, janym sag bolup dursa, her aýyň 19-ynda şu Farhat temasyny gozgaryn dip men söz berdim. Şu 19-njy çysloda şu Nurjan apanyň käbir nemelerini men dikkatyňize ýetirmeni. Synanşar meniň elime maglumat geleni bilen men o ýerden bu ýerden anyklamasam mümkin maňa fake dokument maglumat ugrapdylar mümkin bolup bilýär. Men derňemeli anyklamaly şo beýtir bugün şoňa jogap bermeli bolandy-da näme bolar ýaly. Bar käbir maglumat. Nurjan gelneje barady da näme der. Aýdarys. Öňe bir näme koýdum, duýdurup koýdum. Näme üçin? Mansur men gelip agzalýa, Rustam men gelip agzalyna näme öweyim. O ikisem ýegenim bolsa dip. Öňe bir duýdurup koýdum. Belki özem bilýändir. Aňyrda nämeler göz öňünde tutýan men. Näme diýjek bolýan? 19-da nämedir sozatlar Ahmet Ağaoğlu oturmaly. Näme soň ýene bir näme şurada ýadyma düşdi. O detektif oýnajak bolýan diýe maňa. O detektif oýnajak bolýan sen aýagyňy teň al. O aýyna näme detektif oýnamak näme gerek? Mesemälim görünüp dura. Kimiň näme diýip ýalan gepler oturan. Eger o zombi bolmasa adam, moralny köri bolmasa o iznen çilim etdik, o advokat bilen gürleşdik diýip soňunda da bar Warşawada biz Farhatdan hiç habarymyz ýok diýme. Detektif näme gerek? Mesemälim görünüp duran zat üçin. Hatda bu maslahat bir eden videoňuzy bir zapisden soň bir özüňiz bir seredip görüň, ben näme diýdim Gamştaýda diýip. Muhça maslahat size. Dinläp görüň zaýtyn zatlaryňyzy. Aýdyň Ahmet. Endi şu ýerde direliş ýazýar. Dirilişi sonra verdim aslında. Adres berdim. Liçkamı verä. Sen bilen перепискамыз aýlam dur. WhatsApp'ta sen может telefonuňy zadyň ýitirensiň, şoň üçin udalit et bilen op, adresi ver. Men telefonum emez zat ýazýar da, ýöne men bu Kerim Ismailowyň namart bolanyny bilýän, namart adam bolanyny we erte bir gün her adama namartlyk edip biljegini bilýärdim. Şoň üçin na всякий случай galdyrdım. Hem gol galdyrypdyr. Indi halkam görsün näle adam boldugyny. Biz dowam edýäs. Murat Kurbanov. Indi seredin. DVT'ni düzen kako Murat Hıdırov. Bütün işler esasen adminler etti. Murat Kurbanov diňe özüni başlyk hasap edip ukazanyalar, zatlar ve samsyk aksiyalar davat edýärdi. Bizlerim şu ken karşısına gitmän etýärdik. Ýöne men sana doğrusyny aýdaýyn, aksiyaların köpüsini aktivistler gülküsüne getirýärdi. Doğrumy aýtsam. Ýöne men näme haýran galýan? DVT'ni guran adam gitti. DVT'ni galdıran aktivistler gitti. Indi hiç mi pikir etmediler? Şu bizler gitmeliler de Murat Kurbanov'u çıkarmalı şu yerden diye. Lider ne mi demek ya? Demokrasiyanın yanında lider ne mi demek? Lider özünü işini edip bilmeyen bolsa gayret edin, yeri boşadın, edip bilen adam gelsin. Siz gidin demeli. Impeachment. Şu situasyonu komentar etseniz. Yani yankı başta aýdyşmaýaly, özüňiz bilen kän gürleşdik. O bilýäs, şunu eden etdilikler var. Yankı aýdyşyňyz ýaly gülkünç gelýär şonu aksiýalary nämelerini temnimeni diktatora karşı näme de bolsun şulan bir düğün bolupdur. Hatda bu şul bolsun diýip ana biz şu pikire eýerdik diýmek bizden öňküler ýa-da bizden soňky gidenlerge o näme de bolsa diktatoranyň karşysynda şulan bir göreşi oturan topar. O şunun barlygy bir peýda diýen pikire eýerendirler diýip men şonu ýalarak düşünýän. Ondan başga habarlaşyp göreriz. Köpüsiniň kontaktlary bar. Eger mümkin gelip bilse YouTube näme gelip o söhbetdeşlik zat etmäni makul bilseler, gürleşerse hiç näme şu soraglar şolaryň özünden hem sorarys. Mümkin belki başga sebäpler bardyr. Ýöne men köp adam bilen gürleşdim. O nägile Murat Kurbanowdan nägile şol adamlar. Bu Farhadyň случайсы вообще последний капля diýilýär. Iň soňky damja näme etdi. Вообще gutardy indi bu вообще kellesi durdy munyň diýip. Daje men de erteki dinlejek bolsam Dawut kanaly görýän diýenlerim tapyldy hatda. Indi şu yerde Maya diýip bir ýazýar. Men pikirimçe şu wagt soralara jogap bereli. Näl görýäňiz? Tapaldy. Теперь на женщину напали, говорит, и вот и после этого вы себя мужчинами называете, позор, говорит. Майя, во-первых, мы еще не напали на нее. Нападение будет немножко позже. Это будет отдельный эфир про нее.
про разбор этой женщины, потому что она напрямую не может с нами на диалог выйти, говорит о нас о непристойности. И мы хотим ее призвать к ответу за это. Кстати, разговор, который она вела с нашим знакомым, она в конце разговора говорит, что если даже вы записываете, вы можете выкладывать это где хотите. Поэтому за нами есть право выложить даже этот ее разговор и спросить за все сказанное в этом разговоре. Поэтому это еще впереди. Это как бы в проекте будет эфир про эту женщину тоже. Потом мы ее не трогали. Кто нас начал трогать? Ладно, если женщина, она должна понимать, как бы, что пристойно, что непристойно, и вести себя подобающе. Когда она переходит границы, грубо переходит границы, мы не намерены молчать. Так, direlişe ya, hapislere her kime uğradıp indi. Meni günahkar edip Dur Sultanı. Belki ya şunun Короче, sözü de, seviyesi fikri de. de özüne nesip etsin. Komentarlarına diriliş. Ben sana garanti veriyorum. Her sözüne cevap verirsin. Yankı Maya men cevap veren, indi näme ayalmaşkala asıl yalnızmız atıp özüm Rusça soraptır. Майя, как будет слово политик в женском роде? Не найдете, потому что нету женского рода слова политик. Почему? В политике нету пола, нету возраста. Когда бул ayalı eken, bul erkek eken dip selçerilmiyor. Ya bul ovadan eken, bul betnişan eken, bul красивый, bul uzun, bul pelte. Нету такого. Yoğun yazat. Политик значит политик. Так что не надо умничать здесь. Вот здесь Lloyd Silence пишет ей ответ. Майя, как вы понимаете, как вы не понимаете, что народ научился анализировать и делать выводы? Так что вот вам ответ, очень правильный. И здесь без разницы. По гендерному признаку мы не делим людей. Если человек ведет себя неподобающе, будет соответствующий ответ. Sizde namus var mı diye diriliş, sende namus kaynap duran için çağa tökmet atyan. Ayna seyret, sen namusun kaynap dur. Çok. Ладно, давайте nem etmeli, ulikatsa etmeli, o beynisi bekemedik çağı, göbeleyntek. Doğru. Не стоит того. Şimdi Murat Kurbanov hakkında ne diyecek olan? Adamlarda bir hile göğün vardı orada mı? Bir yanlış etse maskara olsa adam bir hile çıkman adam yüz olmaz bir hile utanardı orada mı? Şonça yalanlarını açtık. Şonça moral taydan aşağı olduğunu açıklavatırız. Şonça yalanı misal için pozorlu yalanı 4 aylap halkı yalan bilen doldurup Farhat Meymankuliyev hakkında. 4 aydan son neyle akıl bilen çıkıp konsolosluğun önüne barıp Farhat nerede deyip gıyırttırıp oturuyor adamları. Sen değil mi 4 aylap şu bizden hemmemize şu yalan bilen doldurup geliyor. Şu zatlara düşüyorum adam binamız çıkıp şu yüzünü ütketmen devam ediyor adamları yalandan doldurup. Şu zatları komentar etseniz. Şimdi şonyalı adamlara, şu tipte adamlara обычно binamus deyildi. Binamus yeni göçme manasında şonyalı adama senin derin eşeğin derisinden hem kalın eken. Yüzüne alana, utanana şu derecede binamus ekenin deyip bana Türkmençilikte şonyalı ediliyor. Yani şu Murat Kurbanova gezek gelende eşeğin derisinden yüzün kalınlığı eşeğin derisinden pilin derisi eken diýmäne kaýyl boldum ýene. Yani şu derece vardım. Adam diye şunça koyulan sonra oradan soň adekvatny ýagdaýda jogap berer, dialoga geler. Yok, pilin derisinden hem galyn eken. Murat Kurbanowyň derisi. Şonu aýdyp biljek. Adam diýen utanar eden etdiligine iň bolmanda men даже Ahmet Ağasyň özüňizden hem sorup. Adamçylyk, человеческий faktor. Adam inanyp bilýär, adam adama inanyp bilýär. Anandy Yunusa anandy Yunus şöyle parmağında oynadı bunu. Aldandı. Yine Murat Kurbanov'un orduna sen bolondan hemşe dersin deyip ben epesli adamdan soramdı. Vatandaşlar, bağışla. Ben şonun sözüne inandım. Göre otursam onun aydanı yalan eken, neticede benim aydanlarıma yalan olup çıktı. Bağışlan deyip ben ötünç sorardım deyip, bağışlan deyip ayda. Yok, Murat Kurbanov hemşe. Bu politsiyada işlen, bunu suda beriyiz, bu Helsinki'den aylık alıyor, ay grant alıyor, o aktivistlere karşı görüşüyor. Yine bir zatlar etti. Oyunu alası gelene kadar yan kaydışmayalım. Film dersinden hem kalın ekendik. Yani şu Murat Kurbanov aydılıyor. Başka adam namusu eder de bunun çeneme oldu. Ben cevap vermesem bu halkın önüne ne çıkarım deyip birazrak bir vicdanı var adam.
Oylanar, yok. Oylanmak nerede? Nabarot. Хорошая защита это нападение deyişyalı, nabarot napadat etmeli. Olam özde napadat et bilse, yürek olsa, o yandakiler bilen napadat ediyor. Şu kömeği bilen. Özü yüreği yok. Открытый diyaloğa çıkıp sorulara cevap vermek. Özü cevap soru versin. Biz cevap verelim onun sorularına. Biz de çekiner yalı. Yani zat yok. Şimdi şu doğru meseleler dediniz. Şimdi şu adam hakikaten bir azıcık akıllı olsa adamda 4 ayda diyelim Yunus'u inanıp geldi. Şu adam Yunus'un yalanı internetten adamlara geçirdi, yayrattı. Şimdi 4 aydan sonra olsa da adam düşünen olsa da düşünmeli. Yani Farhat nerede deyip buyurtturan olsa adamları belki düşünendir yalan olanını. Doğrudan etçek zade efiri açıp hava menem adam yanlış bilir. Человеческий faktör, human faktör. Menem yanlış bilen, menem adam. Başlan, bana yalan söylediler. Menem onu sizlere ayttım, sizlere yayrattım. Yalan eken, başlan, Endi bilip kaldım yalan bolanını. Zat, şunu bir zat aydan bolsa biz düşünürdük. Hatta bizler yadınızda olsa Serdar Hoca Nipesov bilen gürleşip şu yağday aydıptık şuna. Yalan bolanını endi hemme kim düşündü? %100. Bütün Türkmenler biliyordu yalan bolanını. Farhad'ın ne Türkiye'de ne Avrupa'da yani hemme kim düşünüyordu? Farhad'ın biliyordu Farhad'ın Türkmenistan'da bolanını. Olam düşündü diyeli. Ayttık Serdar Hoca Nipesov'a. Çıksın, açık aytsın yanlışandığını. Bizlerim son gep etmeyen şu situasyon hakkında. Yok, onu hemen sayladı. Taptı Brentek zombilerini toparladı. Gitti mitingler etti. Farhat Nirdi. O yanında çıkan adamlar hiç mi fikir eden yok? Hiç mi soran yok Murat Kurbanov'a? Murat Kurbanov siz 4 ayda bize Farhat'ı produktadan geçiriyoruz, sigaretadan geçiriyoruz, advokatam işlevoti. Son 3 aydan son Şvedsiya'da dediniz. Son Amerika'da dediniz. Şu zatlar aytmadınız mı Murat Kurbanov? Onda şu aydan zatlarınız yalan değil mi? Demez mi bu yanında baran halk adamlar? Soramaz mı? Şundan sonra Farhat nerede deyip buyurtuyor şu adamlar. Şu situasyonu şungur yani gürleşse. Yok, şu yanındaki adamlar o yani kaçışınız yalına 4 ayla Farhat ol nemede o şimdi Türkiye'de çilim neme Alpares egneşik pul yena bir zat o nemçin sen şey ettin sonunda da beyle ettin yani Farhat'ı tapamzak 19 Maydan verdi. Nemçin ettin deyip soracak adamlar neudobnu görnesi gelen hak. Neudobnu da görnesi gelen hak. Şu gözüne yek görünce görnesi gelen hak. Öğrenipdirler. Yani Türkmenistan'da da şu Türkmenistan'ın hazırki yağdaya düşmegi yalakalığın neticesinde iş görkezmeliler yani yalakalık görkezmeli. Edil şu sisteme göre otursak yurttaşında da devam et gereken hem Türkmen halkının kanında var mı yalakalık etmek? Ağa ak deyip bilmeyecek olsa, para kara deyip bilmeyecek olsa. Şu sorağı vermene korkuyorlar mı, utanıyorlar mı, çekiniyorlar mı? O bul bir. İkincide belki zavismi yerleri vardı. O şu bağlı şuna otur. Men şul sorağı şuna versem, ertirki gün men falan iş boyunca men şuna yüzlenecek bolup oturuyorum. Şunda atkaz etmeye mümkün, kömek etmezliği mümkün, el uzatmazlığı mümkün deyip belki özbek bitlerine o nemet diyendirler. Indi has esası tema o nem için şu vaqta çelli yankı bellek geçişiniz yalı человеческий faktör men aldanıp durun. O men şunyalı yalan sözläpdirin özüm bilme. Yani aldanlar için menem sizi aldapdırın bilmezden deyip. Hem için şonu aydanak. Demek bu tayda. Demek Yunus Murat Kurbanov'un bir ayıbını bilen olmalı. Benim öz analizim. Men hazır Yunus hakta çıkıp şul zatları aytsam menim şul sırrım açılmağı mümkün diyen korkusu olmağı mümkün. Belki o yerde finansı interesler vardır. O ene Farhad'ın çanar kestiler. Nemşet yes Murat Kurbanov deyip şu 15 gün ömünden bilmegi de tötenden der. Nemşin sonra Ahmet Ağa ene siz bileniz hak ya men bilem hak ya beyleki o görnükli aktivistler bilen hak. O eminle Murat Kurbanov biliyor. O Türkmenistan hükümeti Farhad üçün çanar kesti. Nemşet yes. Sen tuttur koyuver halkı güymemege benim boynuma. Logika dengeliyor mu? Dengeliyor. Kartına son yalı düzülüp var otur. Hemçin Murat Kurbanov bile 15 gününden başkalar bilen hak. 11. gün diyende de Farhad alınıyor. Bugünkü günü çıkıp aydıp bilen hak. Yunus meni oynadı, men laşara oldum deyip. Demek Yunus aytdı şoňa meňzeş bir zatlar. Demek bir nemesi var, şondan korkup otur. Şonuň üçin Yunus'un adını tutup bilmeýär. Onlar maňa napadene edenni gowy görýär. Her hil toslamalar tapıp.
o suda vererim diye, sen polisiya işgärdiň diye, ýene bir zatlar diye. Men öz biografiýamy gelip Murat Gurbanowyň öwrenmeli boldum. O diriliş bar. Ýerde haýsy çağam howa näme diriliş akazy zapis edip ýörer eken, tügeleme gerekelde. Näme diýmeli? Indi şu aýdyşyňyz ýaly, egerde şoňa yaranjak bolup ýa-da şo arasyny bozmajak bolup Murat Gurbanow bilen hakykady sorumany ýagdaýlary, ýürekleri ýok bolsa, onda demokratiýa nirde? Demokratiýa nirde? Demokratiýa üçin göreşip oturan halk bolýa. Ýurdun içinde halk näçin gürlenip işini bitirmek islenok ýa-da şu organ işgärler tarapyndan takip edilmesi islenok. Meda bize memleketinden kendini uzaklaştırıp oturmalı. Tomaşaçılarımızı ýadadyp, ýene bir aýtmak lazım, vatandaşlar, eger gozgalmadyk soraw bar bolsa, hakykatdan bilesiňiz gelen zat bolsa, ýa şu temalarda, şu Farhat temasynda, Murat Gurbanow temasynda, meniň temamda bilesiňiz gelen zat bolsa, haýyr, şu videonun aşağında komentariýalarda ýazın. Medeniýetli şekilde. Ecebacı ýene bir zat şahsiýeti ýetmiş komentariýa bolsa, bu da edilecektir. Hiçbir yerde koldanılmıyor zatlar. O yazın komentaryanızı o cevap bereli. Men açık adam, meni atam Ratsap var. Men diyalogdan korkamam. Murat Gurbanow da bir näçe gezek çağırdım. Bir näçe aktivistin üstü bilen hem çağırdım, özüm hem çağırdım. Blok edip kaçıp ýöreýär. O çıkdy da başka zatlar aýtdy. Ne men de cevap berdim şoňa diýe. Ben şoňa cevap berdim diye bilemem. Men haýsy soramy düşünde cevap beren olmasa bana sorawlaryma cevap alıp bilemek. 3 gezek cevap verdim diye. 3 gezek bana cevap verilen olsa diýmek, hawkara derejeli adwokatyň adyny 3 gezek eşiden olmaly size. 3 gezek eşitipsiňiz diýmek. Ýazın komentarýada şol adwokatyň adyny. Ana şu taýda belli bolýar. Ýazyp bileňizmi şol adwokatyň adyny? Ya Murat Gurbanowyň sylkasyny goýup biljekmi? Ýa şu videonyň şu minutunda Murat Gurbanow seň soragyna jogap berdi. Adwokatyň ady falan çekenädi. Jogap berdim diýip gaçýar. Niranyň namartlygy, niranyň binamyslygy. Murat Gurbanow jogap berdim men, boldy jogap berdim. Abdulla aýrymy efirden aýryp. Şu bolsa men gitjek. Näme diýip Cemilesmi ýoşlar? Cemiliyet şu ýerde açıkladım. Murat Gurbanow bilemok. Diktatora karşı göreşen diktatornu diýse. Şonuň ýanyndaky adamlar başka bir diktator sistemasyny gurdumy taşynda diýsek. Aýdan yalanlaryny yüzüne aýdyp bilmejek adam bolmasa ýanynda şu ýandakylardan o näde demokratiýa bolup bilýär? O näde siz demokratiýa üçin göreşip bilýäňiz? Şu zatlar hakynda pikirlensinler. Demokratiýa diýip agzyna almasınlar. O adamlarda demokratiýa göreşi bolup bilmez. Her bir öwüşün atýan metal, o parlamak diýe da parlayan, her bir öwüşün atýan metal altyn bolmaýşy her bir men demokrat diýen adamam, demokrat eldir vatandaşlar. Demokratiýany iş ýüzünde görkezmeli. İş ýüzünde görkezmeli. Demokratiýa dialogdan gaçmak, bulog edip. Demokratiýa töhmet atmak, bu işi men bul diýip, milisiýede işlendi. Birden aklına geliyor bu yazatlar. O estağfurullah. Bolýar. Ondan başka şu diktatory işleýärmi ya başka näme mi diýende men aýdyp biljekler Murat Gurbanow diktatora işleýär diýip aýdyp biljekler. Ýöne käbir işlerini analiz etsek, mysal üçin efiriň başynda da aýdyp geçdik. Başdaky 2019-2020-nji ýylda çekilen videolar barmy şonuň kanalynda? Hatda goýjak diýip men şol söz berdi. Arhivden diýip ýazarsy da çykaryp durarsy diýip söz berdi. Ýadyňyza düşse sen bartyň sözümde. Şu videolar var mı? Eğer şu videolar bolanda köp aktivistler mysal üçin bu beşi almakda gynalmasdy. Näçe linkgen bolsa şonça keýsine näme etdi. Demek aktivistlere karşı göreşdigi diýip hasap etdiň. Aktivistlere karşı göreşmege demek diktatora işlemek, kömek etmek bolýar. Bu bir adam gaçyrmak. Ene Farhat gaçyryldy. Yok Farhat Türkiýede diýip uly ile aldap güýmemek diktatora kömek etdigi dälmi? Ýanynda oturandakylar ve Murat Gurbanow. Diktatorun cenayetyny gizlemek, diktatora kömek etmek bolmaýarmy? O saýlaw meselesini o aýratyn bir gurrun ederiz. Daşary ýurdun watandaşlygyny alan, daşary ýurdun pasportyny göterýän adam başga bir döwlete ýolbaşçy bolmany dalaşgärlik edip bilýärmi, edip bilmeýärmi? O barada biz aýratyn bir video ederiz şoňa bagyşlap. Häzir wagtyňyzy alyp oturmaly. O Ahmet aga ýoş-ýoşdan emede berelim. Eğer soralar efiri yapmazdan ön bir mesele diyecek şu yerde.
Son toplayız. Şu situasyonu ayıp versen. Hani diktatör rejim ayırsak, son prezident olmalı, временный исполняющий. Şu situasyonu ayıp verseniz. Şu vacip bir situasyon. Men öňem bir aýtdym şonu. Men öňem bir aýtdym, 10 ýyl zat bolmady diýip bir videosunda baňa garşy çykdy. Aslında şo Zoom'da oturanlar, o bilýär, o kän adam bar şo taýda. Hatda şo Zoom'un başında Farhat Meýmankuliýew bilen o Amerikadaky bayram ikisi bir nemetden koklaşdylar, şokunlaşdylar o. Şondan soň o ene diýdi Russiýada diýdi eýäm ene ministrler bellenip otur, içinde haus döremez ýaly. Ene временный исполнительni saýlap oturlar. Bizem şonu häzirden nemedeli, men временный исполнитель wezipäni diýdi alyp biljek boynuma diýdi. Soň her kim el göterdi, o diktaturadan diýilmeli, ýeterinde ýollar ýapyp aýyna näme bolýar. Her kim öz pikirini aýtdy. El göterdik Zoom'da medeniýetli şekilde o söz bölemizek, zat edemizek, dinleýäs takansa. O baga gezek geldi. Burada dedim, video efirlerinde şu Ýewropanyň demokratiýasy, demokratiýa getirmeli Türkmenistana diýip aýtdyňar. O aýtdyn. Uzaltyryp gitjek boldy, men durdur. Burada men soragma geçecek. O näme sor? Bu demokratiýanyň ösen ýurtlarynda, hatda beýleki döwletlerde de wagtlaýyn wezipe ýerine ýetiriji, prezidentiň wezipesini ýerine ýetiriji adam prezidentlige dalaşgar bolup bilmeýär. Не может быть баллотироваться на президентский пост временный исполнитель. Sen şu kanuny kabul etdiňmi dedim. Razy bolýam. Şu sorag berdim. No, şu ýerde özüni alyp barşyna göre bu soragy garaşmady. Garaşmady. Prosta pikir etmedi bu sorag meniň öňüme getirilip goýulardy. Ay diýdi, entek diýdi bu soragy biz howlukmaly diýip gördü. Soň şu taýda bir kysany egindeşlerimiz o diýdi, ýa ýok diýdi. Ýa razy men şoňa diýdi, ýa ýok diýdi. O Murat Gurbanow näme bu ýerde? Näme ýeri barmy zat diýip o näme meni goldap başladylar. Ay men öz adımdan gürlämek, men dowlatdy toparyň nämesi, men dowlatdy bilen maslahat edeyim. Dowlatynyň çykaran reşeniýasy bütün dünýä kanunlaryndan получается has ýokarda durýar. O dowlaty ýok, временный исполнительden prezidentliğe geçip bilen diýse, значит, bul geçäýmeli da onda. Öňrek şonu nemet, şondan soň aramyz has nemet, meni bir kele nemet başlap soňa. Göwne ýakman başlady. Şonu arada aýtdy, ýok diýe, onu ýalzat bolmady diýe. Nähili bolmady. Näçe adam oturdy şu taýda. Näçe adam oturdy. Yüzüne parta basarlar Murat Gurbanow. O yalan geplerinde hatda bir gözüňi gap ýa bir boynuňa aşak nemet diýenmi? Şarat bir şu taýda aldap oturdy mendi. Boldy şoň ýaly. Временный исполнителем boljak, sırası prezidente de geçecek. Şoňa hakkym ýok diýen. Bolmaýar, şo kanunda görkezilmedik şol diýen. Şu Gurbanoğlu Berdimuhammedow şo etmegi kanuna karşı временный исполнительlikden prezidentliğe geçti. O geçmene hakkı yoktu. Öz kandidaturasyny çıkarmana hakkı yoktu. Şo taýda naruşenýa boldy. İkinci naruşenýany göýeresimiz gelen ya sen временный исполнитель näme göz kızdırmadan garama nämetme prezidentliğine garaş. Çıkar näme. Ya da временный исполнитель bol geçnemeden prezidentlikden. O zaman gerek ozun mürrügem gerek. Hem исполнитель bolacak hem prezident bolacak. Şo taýda garşy çykyldy, ne ýapmady, gaçmak bilen boldy. Ay diýdi men dowlaty bilen maslahat edeýin, ay ýene näme deýin. Entek ir dälmi diýe şonuň üçin jemleýär adamlary. Şo üçin jemleýär. O entek ir dälmi diýe bu zatlar diýip absurdat etmeni diýe iznlenip. Ir eken onda näme üçin çagyrýan onda? Ýörite. Daway jemlençeliň diýip. Bolýar da näme diýip. Kellesi şu var. Demek Murat Gurbanow уже план gruptur. Временный исполнительный болчak. Bütün почвасını taýarlajak. Soňra prezidente ballotirovать. Dogrymy? Köpüsi şey diye diktatorlar. Şolam şu yol bilen prezidentliğe wezipesine iýe boljakdy. Sen hem onu açık aýtdyň, o demokratiýa bolmaýar. O pikir etmedi bu soragy öňüme çykar. No, näýärni öz sredasynda, öz gurugunda öwrenen o. Ay ina bir zat başarsa dowlatdy başarýar, Murat Guliçow sen malades näme zat. Şoňa adaptirować eden bolsa, wes ýer ýüzem indi şoňa pikirdedir diýip pikir edendir. Mümkin pikir edendir. Gelip şuňa soragy goýdum men öňüne. Men o ýerde şahsiýetine ýetmedim. Ejen diýmesem, bajyň diýmesem, doganyň diýmesem. Şu aýda oturan kanuny den gelen akdy. Sen durýanmy? Kanun boýunça. Şo kanun nähili görkezen bolsa şoňa durýanmy diýende, o da diýiplenok, ýogam diýiplenok. I hoçsa i kolitsa. Ýene de men şu Murat Gurbanowda demokratiýa düşünjesi ýok diýende maňa возражать edýärler. Bolýa, onda şu ýerde toparlaly, bolmasa aýçak zadyň bary bolsa,
Ayıp bilem. Ya kayıtışmayalı vatandaşlar sorağınız varsa yazın komentaryalarda. Yazın. Mümkün olduktan biz nemederiz, cevap veririz. Biz nemeden kaçamızak. Sorağdan kaçamızak. Yok eğer şunyalı efirlerde katlaşacak, efirlerde, gün efirde sorağı verecek. Bu sorağlar var. Gelip komentaryada yan bir toplar yazıyor. Maya deydi, yine bir zat deydi. O ay siz eyle verin. Gelin efire gelin. Oturalı gürleşelim. Ne mi sorağımız var olsa ben cevap vereyim. Ben cevap vereyim. Yani şol ne meni Murat Kurban edip biliyor mu? Yani şol barada da fikirlenin. Alıp biliyor mu beni efirine? Ya menin efirime gelip biliyor mu Murat Kurban diyen adam? Ya menin verecek sorağlarıma cevabı yok. Yüzünde neçe 100 kat maska olsa da şöyle maskasını sıyırıp yere bulavuracağımı biliyor. Şonun içinem gelip bilmeye Murat Kurban diyen adam. Şon neme diýmeli? Bul büyükşement diýmeli. O grant alýa diýmeli. Vapşet şu grantın adresini aýtsaňyz men nire yazmaly? Haýsy adresi var mında? Murat Kurbanowa garşy göreşýänim üçin bir ýerde maňa gonorar bar bolsa, gaýrat ediň men pula mätäç bolup dur. Men barjak aljak şonu eger bir ýerde bar bolsa. Bu estağfurullah adama tökmeden. Grant hakkında aytsak, Atamurat Grant hakkında aytsak, ende demokratiyanın näme digine düşünmediğini ayttım men şu adamın, Murat Kurbanov'un. Ende Grant'ın hem näme digine düşünen şu adam. Ya iň bolmanda gir Google'a Grant näme diýip yaz, Rusça ya İngilizce şu yerde çıkya Grant nämeli. Grant belli bir uğurdan cemiyeti geliştirmek için verilen pul ve şu verilen pulun açığından misliye. Eğer de şu verilen adam, grant verilen adam şu işini yerini yitirmese bir daha verilmiyor. İndiki gezek verilmiyor şu adama grant. Şu adam belirlenen işi ediyor. Şunun için grant vermene devam ediliyor şu an. Ne için Murat Kurbanov'a veren oklar? Grant. Alıp bilen o. Alıp bilmezem. Mesela cemiyete hiç peydası yok şu adam. Şu grant deyip kıyırıp oturan adamların hani görüplik mi diysek ya da şu görüplikten şu adamlara diğerine tayak sokalı deyip edilen iş mi bilemok. O onların kirli akıllarında gezip gören bir akıl fikirler. Yani grant alan adam cemiyete peyda getiriyor. Pedal iş ediyor. Şunun için grant alıyor. Cemiyete pedal iş etmese grant alıp bilmeyen hiçbir adam. Şunu düşünsün. Onu özen bilyendir. Prosta demetmele. Atamurad'ın koyan sorağından kaçmak için bu grant alıyor, şunun için göreşçe deyip etek şitnemek bulanıyor. Sebeplerini bilyendir. Böyle hoşlaşmazlarım sonuna sürprize deyip koyu oturdum şu sözüme. O şu Nurcan Gelinece'nin bir sözü ama benim ünsümü çekti. Bana diye özünü diye Kaşpirovski adı aldım diye. Kaşpirovski diyen adım diye. Adımları liçtedeni için diye. Sen ol adı götürmene diye münasip değildi. Nurcan Gelinece. Eğer Kaşpirovski o, Anatoly Kaşpirovski o adımları liçtedip şon familyası Kaşpirovski bolyan olsa, значит, menim şona dostoyn şolada. Näme için? Потому что bu sizin vampirliğinizde, şu vampirlerden обществоны liçtetmek için bir adam gerek. Вот считайте, şu Kaşpirovski. Как вот çumayalı başkaları zarajat etmezliği için vampir keseliniz bilen liçtetmek için bir adam gerek. Zombi diyecek. O zombi. Şu zombi keselden liçtetmek için bir adam gerek olsa, значит, şu Kaşpirovski. Şu adam liçteten Kaşpirovski. Значит, men şona münasip. Şuna amayt geçeyim. Öyle yoş-yoştan cemle verir onda. Hava vatandaşlar şu yerde efir gutarıyız ve Ayçak zadım hani grant zat değerler Atamurat Saparov Beyleket Türkmen vatandaşları yalı işliye boş vaktına şu aktivistliğe beri. Hiçbir grant zat aldığı yok. O onu açık aydın. Yani Murat Kurbanov o zatları prosta aklına gelendir. Ya hiç barlaman asnovası bolmayan zatları arkayın aydıp verirler. Şuna men hayran ya demokratiya ya da adalet onların aklında bolan zat değil yani. Berde başka oyunlar var. Ne vatandaşlar bağışlansın cemleye isteyip hiç cemleyeplerimiz yok. Bu Helsinki fondun ayda $800 aylık alıyor. Bile otur. Men şu yerde işlemeyen, şu yerden aylık alamak, grant alamak, bu bile otur. Seret, Murat Kurban, men fabrikada ya tüvede otur. Misal içinde ya o köçede gül ekip görenene gülçülük nemesi ya dayhançılık ya bağvançılık ya maldarçılık ina şunu men işte işle otur. Nine Seret Murat Kurbanov ya ine felança.
men şu yerden aylık alam yok deyip bana video zapis ettirecek. O son nemetmek kıyın değil. Şol adamı işinin hüneri boyunca tapmak. O yine şulu urda işleyereken davayı gözlemeli şunu diyende bu benden şoň ýaly video garaş boldy. Hani şu bu işleýän ýerinden ina stroýkada işläp oturan olsam gapdalda bir dükanyň nemesi görünmegi mümkin. Geçip gitýän maşynyň nomeri görünüp kalmagy mümkin. Belki bu şu ýerde şunu ýaly nemede dawaý gözledik dip. Şoňa garaş otur. Murat Kurbanow, näçe jan etseňiz men ol oýunuňyza gelemek. Men iş ýerimin videosunu men ugratmaýan. Потому что şey dip siz diktatora oňat görünjek bolýaňyz. Ina şunun video ýerine memetdik. Zapis ettirdik. Ahirine ijat ettik grant alyan diýdik janyndan doýdy ahir video zapis etdik. Ol oýuna Atamurat Saparov gelmez. Akmagy başga ýerden gözlem bolýarmy? Ol oýuna Atamurat Saparov gelmez. Iki ulanyz bilen eşitdim. Sağ ol Atamurat gelen için. Şimdi Rahmet sizem köp toparlan. öyle 19'unda Ayrat inen video çektirin vatandaşlar. Öz kanalımda koyar nasip olsa inşallah. Geleniniz için, tomaşa edeniniz için minnettar. Köp sağ olun. Sessiz kalmayalım. Eğer men bir zat yanlış aydan olsam, ina şu minutunda ina şu dayında sen şu aydanım yanlış deyin, men cevap yazarım çok mansuratlı. Öyle sağ olun. Komentarlarda yazıp bilýäňiz ve like koyun, kanala yazılın. Bizden haýyşdy. Sağ olun vatandaşlar. Sağ olun. Täze ýylyňyz gutly märak bolsun ýetip gelen. Täze ýylyňyz gutly bolsun, uğurlu bolsun, udaçny bolsun gelecek ýylyňyz. İnşallah Türkmenistanda da gowy ütkeşikler bolar. Türkmen halkymız gowy günlere ýeter inşallah. Sağ olun. Sağ olun vatandaşlar.